Gıyz maşgalası, kişi maşgalası var arada. Temamın adı. Indi bizim Türkmençülüğümüzü, Türkmen milletimiz aslında öz gıyzlarına, gelinlerine, denanlarına ulu hormat bilen, söýgü bilen sereden bir millet. Oňa muňa ne bir suwutnamy hökümünde geçen öňkü şahirlanmadyň, ýazyjylarymyň atdan ýadan goşgularyndan, kitaplaryndan, zatlaryndan bilip biler. Ol geçmişimizdäki şahirlaryň indi ir döwürlerde ene atalar çağalaryna terbiýe berenlerinde ogluny, kakasy, gyzlaryna da ejeleri tarapyndan has ýakyndan terbiýe berip başlapdyrlar. Men temam şu ýene anlamaz barada bolan soň gyz çağan terbiýesini tarap etmekçi, şo barada gurrun bermekçi. Ir döwürlerde bizim ene mamalamyz öz gyzlaryna nämeleri öwredipdirler we nähili terbiýe beripdirler. Şular barada aýdaýyn, öz bilýän zatlarymy haldyran zatlaryndan bolup biler belki. Umuman men şu zatlary aýtmagym bilen, şo ir döwürdäki zatlary aýtmagym bilen esasy maksadym şo häzirki döwürdäki bolup geçýän gyz maşgallalarymyza berilýän terbiýe ýa-da bir garaýşlara ikisine ara tapawydyny bilmek üçin etdim. Ol döwürlerde ene mamalarymyz öz gyzlaryna iň köpü öý tertip düzgünlerini, öý hünärlerini öwredipdirler. Döwürüň bir zenan maşgalasy üçin şol döwürüň bir zelan maşgalasy üçin has gerekli we şol zenany beýleki zenanlardan has bir tapawutly edip görkezýän hünärlerden bolan keşde tikmegi, haly dokumaklygy, keçe dokumak, ýene de bolan içinde keteni dokumaklygy hem şu zatlarda ulanıljak ýanky yüklügi geçiň duýan goýunyň ýüňünden taýynlap bilmekligi we renkleri, hoýoglaryny, zatlaryny seljerip seçip bilmekligi öwredipdirler. Oň daşyndan hem öý işleri bar. Öý işlerinden ýene nämeleri bir sygyr goýun sagmagy, düýe sagmagy öwretýärler, olardan alynýan süýtlerden her hili gerekli önümler taýýarlamagy öwredipdirler. Ondan soňra ýanky öý hyzmatlaryna geçýär, öý seri arasçylyk, çaý, bahar hyzmat etmekligi. Indi häzirki döwürde näme etýärler? Häzirki döwürde de bizim den anlamda edilşok dönüki döwürdäki ýalaky terbiýe berýärler, şo döwürden gaýdyp galypdyr ekeni enlik hiç il ütgemendir. Ine şu wagt döwürde aýtýarlar, biz diýär den anlamda başymyzyň täze edip saklaýar, gözümizden görejär, görýär. Ine topragy deňeýär, den anlamda altyn, gümüş, şaýsepler bilen bedeýär. Gelin alanymyzda toý edilenni kürtöli äkedip bir agyr şaýsepler dakyp bedäp getirilýär. Bu zatlaryň şulo ýanky o zenanlary söýýänliklerini, görkezýänliklerini görkezmek üçin edilýän bu zatlar. Indi mundan soňra nähili ne bir gyzagaş doýýan ejesi çağasyna ýaşlykdan terbiýe berip başlaýar häzirki döwrümizde. Öz ýanyndan gyzagaşym diýe bir kişi maşgalasy bu diýe, çağaz kişi maşgalasy, ýani ulandan soň iki aýakly günde derrä durmuşa çykyp gitdi başga bir ýere. Şoň üçin kösenmez ýaly diýe maňa zat öwredýär, hünär hyzmat etmäni öwredip başlaýar. Kiçikliginden eýen bir zatlar taýynlamany, äkelmäni, goýmany, ýuwmany, syrmany, süpürmäni öwredýär. Ularlygy şo çağa hiç il ütbeýän hünär ýok. Hünärsiz haýy çağalary öz öýlerini yetiştirýärler.
nämet diye gıydım diye asıllıca diye öýdenem çıkan ok diye hiç yeri ay diňe diye tikin et diye köyünözük geldik. Beş düş umuman ejeneme öwret ya gıydyna durmuşa çyksa diye gıydım diýeni kaýak üstünde durmuşa çykar bu kösönmesin diýip gıydyna hyzmatçylygy öwredip başlaýar. Bir öýe baranda kösönmesin, nan ýapy bilsin, tamdyra, nahar bişiri bilsin, içeriğin, daşaryn arasy saklap bilsin. Bu hatatlaryň hemmesi hünär däl, aslında hyzmatçylyk, hyzmatkärçilik bolýar. Ondan soň bu gıydy ära barýar, ära meni kabul edende gelenden soň eýem aljak gaýyny öý barjak öýe muňa garaşyp otur. Näme maksatdan garaşýar? Ýanky oglanyň eje taýtýar. Oglum diýär bir öýlen maňa da bir hyzmatçy gelsin ne diýär şu işden elimden alsyn kömek etsin diýär. Maksat eýem bir biriniň çagasyna hyzmat etdirmek, hyzmatkärlik tutturmak. Bu gyýjagaş gidijek doglanlygyndan hyzmata başlaýar, hyzmat edýär. Durmuşa çykandan soňra meni görýän zat ýene şu hyzmatçylyk, hyzmatkärçilik tä şo garrap gidýänçe. Ondan soňra da üstesine de bu hyzmatkär bolandan soň bunyň kän gadram ýok, hormatam ýok. Öýde belki köpüsine badyr ýöne men jemgyýet tarapyndan aýtýan, öz görýänimi aýtýan. Belki içinde köpüsü öz maşgalasyny söýýän, hormatlaýan, ammadyr ýöne ol seýrek bolýar. Men jahil tarapyna aýtsak bolýan munyň. Indi näme hillik bolýar? Ne meselem bir öýde iki ogly bar bolsa da, ine kakasy iki tane ogluny da gülýär jaýynam talyp berýär, aýagyna maşynam alyp berýär. Emma näme üçin gyýyzlaryna şolar ýalaky tereden oklar. Sebäbi näme pikir we aňyrdan gelen söz we gyýyz maşgala kişi maşgalasy. Kişi maşgala. Egerde bir öýde her ogluny da özünde de ulogu vardır, maşini vardır, emma ayalına ve gyýylaryna maşini ýokdur. Oğulları giden isleyen yerine öz maşinlerini sürüp gidýändirler. Emma ýanky gelinleri ýa-da öz ayaly gyýylary ýola çykyp taksa garaşyp durýandyrlar. Olaryň o maşindan haýry ýokdur. Näme üçin diňlik ýok? Egerde hakykatdan biz ben anlammy söýýän bolsak, başymyzdan täze etýän bolsak, ene toprağa deňeýän bolsak, eger biz olar altyn, kümüş, şaýsepler bilen bedeýän bolsak, näme üçin ony ilki sözü aýdylýar? Emma soňuna seretýän onuň ýene de bir söz çykýar aňyrdan gyýyz maşgala kişi maşgalasy. Şu düşünüksiz bir neme bolýar, özüm şu sistema asyrdan asyra şeýle üýtgäp gelipdir. Biziň häzirki döwrümizde şu gyýyz gelinlerimiziň şuň günü esashanam şu daşar ýurtdaşyna çykyp bir ýurtdaşyna barandan soň bir tikinçilik seýah açaýyn ýa ýene bir fabrika açaýyn ýa başga bir zat edeýin diýen pikir etmän bilen zady öz eçesinden, enesinden miras galan mirasy ýa-ni hyzmatkärlik, hyzmatçylyk mirasyny uýurup ýurtdan çykmaka eýe maksat tutunýar. Öý bakyjysy bolmak ýa-da bärdäkilerine jaň etýärler, iş bam hogowy iş we öý bakyjysy garra seretmeli, öý seretmeli, täminlik etmeli. Bu da ýene de şo bir zatdan gözleýärler, çünki hünär biziň gyýyz maşgalalarymyzda hünär berilmedi. Bizden anlamymyz hünärsiz bolan üçin çagany ýetişdirýän hem biziň aýal maşgalalarymyz esasy, biziň aýallarymyz, gelinlerimiz eğitimsiz bolan üçin, bulara hyzmatkärligi öwredilen üçin erkeklerimiz hem şolar ýalaky bolýar. Netijede tutuş bir jemgyýetimiz hünärsiz bolup galýar. Sebäbi çagany ýetişdirýän öýde eje ýetişdirýär çagany. Egerde ejeň özüne bilim bolmasa, eğitim bolmasa, aňyrdan, enesinden, mamasyndan öwrenen zady hyzmatkärçiligi öwrenen bolsa, onuň ýetişdiren oglan, gyýdan şolar ýalaky bolup ýetişip biler ýene de. Ýene bu arada näme aýtmakçy? Ine şu käbir nemeler badyr, hozurluklar bulaşan ne bir gowrak ýaşaýan hozurluklar badyr. Äri ýanky özüni başga bir söýgüli tutýar. Meselem, öýündäki aýalyny soňra waka halaman başlaýar, göwüne yaraman başlaýar, öýündäki aýaly soňra bir söýgüli tutýar. Muňa şäherden bir jaý alyp berýär gowy.
yiyeceğini, içeceğini veriyor, ayağına da maşin alıp veriyor. Ondan sonra özü işten çıkan wagtam arasında öýnäk, gowadak ýa-da öňkü birinjisine däle soňky tapan aýalynyň ýanyna barýar, hem de muny gowurýar. Munyň sebäbi näme üçin? Öýnäk aýalyndan, başdaş aýalyndan muny has gowurýar soňky tapany. Munyň sebäbi şeýle men şundan görýän. Öz aýaly birinji alan gelini hyzmatkar diýip alynýar. Hyzmat üçin alynýar. Buny gelenine hyzmatkar bolup gelýär. Şoň üçin hem onuň kän hormaty ýok bolýar. Emma soňky tapany bunyň söýgülisi bolýar. Söýgülisi bolanyny üçin bu hyzmatkar däl, onuň söýgülisi bolýar. Çünki ikisiniň arasynda başgarak bir ara gatnaşyk bolýar. Onuň üçin oňa has bu tarapdan qarap başlaýar. Qarap başlaýar. Bu sistema umumyň şu bir maşgala, kişi maşgalasy diýilen sözüň aňyrsyndaky ýatan zatlar kendinde esasy şu aýal maşgalalanmada men bir gelecekde görýän adym, täze Türkmenistanda görýän adym aýal maşgalalanmada we sagajyklamada esasy we ikisine de bir erkek bilen ogluň arasynda hiç şeýle bir teňsizlik diýilen zady goýmalylar diýen. Çünki oglu bolýar, adamyň begenýär, gyýdy bolýar, aýyrlygyna bolyn, näme üçindir bir hili çagasy däl ýalak bolup görünýär adamlar. Muň sebäbi de ikisem bir çaga özleri, ikisem şo öz çagasy, emma şo bir zat bolupdyr aňyrda gyýdym, aňyna barýan gyýdym, ulolýar durmuşa çykýar, soňra kiçi maşgala meni unutmaly diýen ýalak bir düşünje galypdyr adamlaryň aňyna. Ine bir meňe öýümde bir oglum bir gyýdym barda, oglumy okudasym gelýärdi. Bir dada bir ýeňil okuwlara gatnadyp, onuň öz aýalyma aýtdym, gyýdymam diýdim, şuň ýany bilen bereli gatnadaly diýdim. Bile gatnasyňlar diýsem, aý gyýd maşgala oku näme gerek diýdi ilki. Soň men aýtdym, o da biziň çagamyz diýdim. Ikisem biziň çagamyz, ikisem deň diýdim. Eger oglumuzy okutsak, ona okutmaly diýdim. Ol men aýalymyň da nemesi, pikirleri gyýd maşgalasy, kişi maşgalasy diýilen pikiri bar. Onuň da kelletinde aý gyýd ýa durmuşa çykyp gider diýe gyýd maşgala öýde bolmaly, okuwa ýa başga ýerlere uğraşsaň gyýd maşgala az ýa diýe köçüp çykyp ýörse diýe ýoldan çykarýarlar diýe. Şo pikir bilen bir gyýdlanmady, kiçikliginden hiç ýere çykaramyzok, öýümizde saklajak bolýar. Soňundan bir saý sebäp bilen ýaşy ýetişenden soň öýden çykýar bolyn, gözüňize getiriň, näçe wagtdan bäri bir daňyda gadykda saklap oturan bir göläňiz ýa-da malyňyz gadykdan sypandan soň nähilleki bolýar. Gözüniň yeten ýerine gitýär, ylgaýar, süsýär, her zat edýär. Edil gyýd maşgalada şolar ýaly bolýar, öýden saklap. Men bir zada şaýat boldum. Şu biz kiçiräk okuwçylar şu mektepden näme edilýärdi, owsana palta ýygmany alyp gidilýärdi, okuwçylary sürüp. Şonu gyýlar zatlar gidýärdi, şol owadan öýden çykman ýören gyýlar gidýärdi. Her owalardan barýardy. Öýden çykman asyllyca gedip gören gyýlar. Çöle çıkandan soň şol howsan bir çölle otayam, palta kärende ýer. Gaterwet ütgeýärler gyýlar. Şol bir öýüne saklanyp hiçlere çykmadykdan soň oglanlar bilen bolýan ara gatnaşyklary, gijelerde bir oýnaýan oýunlar zatlary gaty ütdeşik bolýar. Çünki ýaşlykdan görmedik zatlar bolýar. Şoň üçin gyýd maşgalalarymyzda esasen kiçik çağalygyndan hünär eýitim bermeli. Ýokary tertipde hem de ene atalara da şu aýtsak adym gyýd maşgala, kişi maşgalasy däldir. Ol biziň çağalanmazdyr. Hemmeti de gyýd da ogullo hemmämiz biziň çağalanmaz. Eger gyýdlar bolmasa, gyýdlarymyz bolmasa, ogullarymyz nerden bolsun? Biziň ogullarymyzy ýetişdirjek de ýene de şo haýyzagaşlanmazdyr. Onuň üçin men şu zatlary ente başga da aýtsak zatlarym kärme şu ýadyma düşen zatlar da umumyň şo gyýd maşgalasy, kişi maşgalasy diýen sözü köp aňymda köp gaýtaladym, hem de görýän zatlarymy
eşitdiğen zatlarım hem de bu yurttaşına çıkan gelin gıyıların gedýän etýän işlerini görümden soň meni şular ýaly pikirler edip başladym da gıyılanmaz näme üçin gelinimiz tutuş bir jemgyýet hökümlüne gelinimizin hemmesi gelip de bir ýerde diňe özlerini gözleýän işleri erkeklerimiz alamyza mundan beter ýöne men temam ayallarymyz barada bolan soň aýtjanda denanlarymyz barada bolan soň onuň üçin aýdýar. Näme üçin gözleýän işleri mydama diňe hyzmatçylykda, hyzmatkärçilikde sebäbini safaraga artykşyňyzda soradyňyzda size galan ata-babalarynızdan galan miras barmy diýip. Dogry bir de ata-babalarymyzdan bir maddi miras galmady, hiç şeýle maddi mirasymyz ýok. Emma şol düşünje mirasy galdy. Düşünje mirasam şular ýaly gyýdy maşgalany kişi maşgalasy bolmaly. Dogulondan başlap sagazyklar terbiýe boýunça ýetişdirilip başlanýar. Şonuň üçin esasy şo men isleýän zadym täze Türkmenistanda netip bolsa bolar bu gyýdy maşgalalarda denanlarymyz da erkekler bilen deň hatarda bolar diýip planlarymyz bar bilen. Şu arada başga da özüň içiňizde aýtsaklaryňyz bar bolsa söz berýän aýtsaklaryňyz bar bolsa şeýle sen neme ýardam sorup beräýin maňa ýardam görnüňiz. Bolýa, häzir söz alan adam ýok. Ýöne gatty gowy geçen bir mysal beripdiň de, şo misaly täzeden şu taýda gaýtalasam gatty gowy boljak. Men özüm hayran aldym da. Näme barada şo ýaslatmasam? Ha, ine Abdullah bolan bir adam ine gyzyna bermeýär de. Ha. Nemesi barda. Hawa. Hawa şu köp nemeler görýän baýrak adamlar bar. Nemelerde o bolatda da görünýär, o hemmemde de görünýär. O şu gıylamyz ýaşlygyndan köpsiniň arzuwy bar. Pully bir baý birine durmuşa çyksam diýär. Baý birine barjak diýär, işli, okuly, o öýem uly öý bolmaly, ogully. Emma bu baýa barandan soň näme bir netije ýok da şondan. Şeýle ne bir şoň öýünde her oglunda da özünde de bir 3 tane 4 tane oglu bolsa herinde maşyny bar, işinde 3-4 tane maşyny bolýar. Emma gelinler ýene de şo hyzmatkärçilik şol öýüň hyzmaty bilen bolýar. On gyýlary bar, gyýlarynda da hiç birine maşyny ulagy ýok. Gyýlanma köp görýän dälsiňiz. Azdyr eger maşyn sürüp görenler görýän bolsa o Türkmenistanyň içinde az şeýrek maşyn sürüp görenler bar. Gyýlam ýanky bir gurpluja ýaşaýan adamlar 3 tane maşyny baram bolsa hiç şeýle kayıtlar şu maşin sürüp milyonerler ayta on tersine näme edýär ogullar maşin sürüp gelenden soň aýtýar ýanky jiglerini ýa dogonlaryny tüpürüp göwürdüne maşin araktalar ýa da aýalyna aýdýandyr öýündäki maşin tüpürüp göwürdüne araktalar. Bu zatlar näme üçin beýle bolýar? Umman bir hilli şo ýetişdirilende de ene atalar öz gyýdlaryny öz çağalar hökmüni kabul edip bilen oklar. Gyýdy bir hili kişiň sagasy ýaly kabul edýär. Özü kişiň sagasy ýaly kabul edýär. Öz kakasy, ejesi başga bir ýere barandan soň meni de bu ýat bolýar. Ýat geldi diýär, bilýär. Bular maňa diňe hyzmatyna garaşýar, hyzmat etýär. Hyzmat etdirmek üçin. Ondan soň şu gaýyn bilen geliniň arasynda dawa bolýan hozurluklar gatkendir, oňuşmaýarlar hiç ýyl. Gaýynlar mydamada öz gelinini söýýänlerdir. Aňyrky hoňşusynyň gelini hakynda öňe sözleri aýtýandyr. Ýanky geliniň ýanynda aýna şu goňşymyň gelini ýaman edepli, ýaman hyzmatly, terbiýeli gelin, akylly gelin, hyzmatly gelin diýip. Bu sebäbi näme üçin gelin alandan eýem hozur bolşoň ejesi oglanyň ejer garaşy otyrdy, hyzmatkara garaşy otyrdy öýünde. Emma onuň alan gelini bir okuly bolsa bir çağ okudýan, mektepde okudýan ýa-da bir doktor bir zat bolsa eýen bir hili
erbet göz bilen garap başlaýar şoňa. Bu sistemamyz bir renanlamyda galan sistema ýaman erbet sistema. Men muny halamaýan özüm aslında. Erbet durýan. Ýöne men öz aşgalam baradaky edýän pikirlem öz aýalym bilen bu ara gatnaşyklam beýleden. Sebebi bu şu pikirler men Türkmenistanyň içinde kämen bardy. Türkmenistanyň içinde kämede şeýle zatlar hakynda pikir edýärdim. Şu başka söz aýtjaklaryň. Bilýänler aýtjagymyz bar bolsa. Ha, Olya Çarivelini aldır ya. Olya Çarivelini. Salam vatandaşlar hemmäňde. Mene bir ullakan uýynda aýtjak däl ýöne şol gyz maşgala bilen gyz çağı bilen oglan çağın deň tutulmaýanny. Bunun näme üçin gyzlaryna terbiýe beren oklar ol bir gat ýalňyşlyklar. Sebebi gaýtam şonu ogluny bilim bermese-de gyzyna bilim bermeli. Näme üçin sebebi ertek gün ol hakykatdan hem gyz maşgala çujoy maşgala, kesekin maşgalasy ýöne bilimi näme üçin bermeli? Bardy gelli durmuşyna bir zat bolaýan ýagdaýyna adamsy ýogulup ýeke galan ýagdaýyna çağalaryny nädip eklenmeli? Ene şo ýerde aýal maşgala, ejid maşgala has çykalgasyz bir çuňur bir näme ýagdaýa düşýärde. Aldırayan İran emetçemden 64 sanam çağası var. Hiç yili elinden hünerim gelen ok diplomam almadık. Bilimem yok. Ne emetçemden bilmem. Erkek kişi olanını bilimsiz kalsa da erkek kişi bir aydal çopanam olup bilya ya bir guruş olup işlevemiler bilimi yok olsa ya birinin şoför olup işlep bilir. Yönü ayal maşgala şolong uçtuğuna medip bilen ok. Ayal maşgalan gidip bilecek iş birazcık ограниченный böyle ki erkek kişilerine seriden de ya stroykalarda da kuruluşçu olum işlep bilen ok. Yapın itkası bilimi gyz maşgala hukman bermeli diýip düşünýän diplom bolsun eline. Şol baran hojalyk işletmese-de adamsy şol etlese-de şol diplom bolsun şol birden ätýaşlyk bir zat ba ine meselem Arap döwletlerine öýlenenne aýalynyň adyna plança kilogram meselem pul goýmaly plança pul goýmaly şo bankda durmaly adamsy ol garanti diýen bir zat barda adamsyna bir zat bolaýan ýagdaýynda şol aýal köçede galmady ýal çağalary bilen ine şolary ýal garanti bilen durmuşa çykarylýar Arap döwletiniň gyzlary. Emma bizimkiler galyň diýip alýarlar ýöne süýt haky diýen bol owadan nabaýdýarlar da süýt haky diýip aslında o şo puluň hemmesi başga bir triyapkalardan geçýär da gerekmejek zatlardan geçýär. Onun meniň pikirim ene şu birim mara bir erbet zatlara men Türkmenistanda ýaşaýan şaýady boldum da şol gyz maşgalasyny käbir neme eneler şol ýanky neme bir gepleşiň eýesi neme diýdi adyna bilemok bolin neme diýdi ikinji aýal edip alınýar da diýdi ýa söýgüli tutunýar diýdi bolin şol gyzyny başga ýaşy ulrak adama baýlyk üçin pullu bolan üçin beren gyz maşgalasyny berenlerem gördüm. Men ikinji aýal hökmünde ol bir gynandyrjy gaty erbet gynandyrjy waka men üçin ol çağı ol öz qaqasar näme üçin şol bir 5 manat pul bar baý diýip edýärler. Ine bir bilim bir biziň Türkmenden biziň ýalňyşýan ýeri täp sen öz çağaň özüň eliň bilen oda iterýän. Ol seni öz islemeýän zadyňy näme üçin öz çağaňa etdirýän sen? Özüň islemersiň özüň ataň ýaly adam bilen durmuş gurmagy. Ene bir ters ýagdaý ýogsam şu çağasyny okudum bilen internetine gitdi ya, oğlunu çağırıyor aratında. Emme adam edebilýär. Elde diplomam alyp bilýär, alyp berip. Deňgi uşuna bar goýup. Alo. Aha. Gelýär şu. Gelýär. Bağışlan. Men ýaman ötünç sorýan her tapar
Gepleşigimiz bolanna men işe barýan wagtyma düşýär-de. Gatty kyn bolýar. Onuň borany men şeýle goýaýyn, bolýar sag bolun. Sag bolun bolýar çary onu. Dogry şol aýtýanyňyz. Şu bir zat bar. Beýsagalara okuw urut bolýar da bir ýokary okullarna bermeli diýilende köp umuman men özüm obada öňe bolsam o hojalyk barada ki zatlar bilýänler şäherdäkilenki nähil ýagdaýdadan bilemok. Heme mene bir galan zat bar bize köni atwa bolamyzdan enelerimizden gyl maşgalalarymyzda geyim geyişi eşik geyişi şo bir öňkü egineşikler hiç ýyl ütgemedi. Emma erkek adamlaryň egineşik geyiş fasonlary ütgedi, emma denanlamynyň kini ütgetmedik. Umuman dogrusyny aýtdy, ütgemedik däl, ütgetmedik. Oňa denanlamynyň özlerem şoňa bir hili aňy yetmeden mi ýa-da bu utanyp ütgetmedilerine men daşar ýurtda gelip görkem arada bir 3-4 tane oglan bolup bir ýerde oturduk da bolun. Şonu daşar ýurt aýallaryň, denanlaryň bir howan salkyn wagtydy. Eginlerinde bir ýa-da gelişýän egineşikler barda, salkynjak egineşik. Arkaýyn tereň howada aýlanyp görler. Men şonu ýanymdakylara aýtdym eýdim. Bizim ýurtlarymyz diýdim, halkymyz nähille ýaşaýar diýdim. Aýallarymyň diýdim geýýän egineşikler zatlar aslında da şo bir geýýän egineşikleri tomuz sowukda da geýýän zatlary şo bir zatlar diýdim. Ýa oglanyň biri aýtdy. Hele nebisiň agyrmasyny aýdýar. Hele nebisiň agyrmasyny aýdýar. Bilem ol şo düşünje aňyna salynandyr ýa bolmasa şoňa bir denan maşgaladan bir zat ýetendir belki şo söz aýtdyrmak üçin. Ýöne oňa da erkeklerim günäkärdir, aýallaryň günäkärdir diýen sebäbi nesilden nesile geçip gelýär. Şölen haýaljakdan, ýoşşokdan şo bir zat ornak gaýdypdyr, oňa da hiç kim uğruna barmandyr. Aslında bir maýdajyk zatlara bizim halkymyz üns bermeýän halkda şäher mähellerde şeýdem özümizi şuna ýetirdik. Ýa şu ýurtdaşyna çykan denanlarymyz häzir bilýändirler gadryny bu ýagdaýyň. Egerde şular Türkmenistana barandan soň ýene de şu ýerdäki geýinýän egineşiklerini öz oglaryny şäherlerine, öýlerine barandan soň geýip bilmeýärler. Bu näme bizde teňsizlik ýok aslında. Tuğçe Hanım elini aldırıp dur. Aynen. Aha. Tuğçe da var. Yeniş geçen Telegram'da da yazdım bu konu nemede cevap verdirmedim sana. Sen yana ayttın ya mamalarımız, enelerimiz kızlarına akıl terbiye verdi, terbiye berýärler dep. Sence şu berdik hemmesine sorayan bu ne kadar doğru? Seretini yani ilki sözümün ilki başına şeyi atlattım. Ben önkü ata babalarımız var. Menine bir 17. 18. asır döwürlerini aýtdan sebäbi kitaplar, zatlar okuýardım da. Şo döwürlerde, şo döwürün yani 17. 18. asyryň bir denan maşgalasyna kywap gelýän hünärleri ene mamalarymız öwredip dur. Haly tikmänem, keşde tikmänem, keteni dokumanam öwredip dur. Hatta boyamaga sen, ýuň saýlamaga sen öwredilipdir. Emma häzirki döwürde şuňky 20-nji 20-nji asyrda ösen döwürde näme üçin şol zatlary bilen ok bizim denanlarymyz öwredilmändir. Diňe şol öňk ata-babalarymyzdan terbiýe näme galypdyr? Diňe hyzmat etmek görnüşi galypdyr diňe. Bir gyýyl maşgala öýde bolmaly, hyzmat etmeli. Hyzmat etmek görnüşi de bar, soňam durmuşa çykan wagtyň maşgalaň içindeki gep hiç kime aýtmada ýak ýeseň hem sesini çykarma. Kaynanan kaynatan gepleseň sesini çykarma. Şunlara boyun eý. Hiç bir maşgalaň gepini köçe çykarma diýen nemeler bar. Bizlerin garılarımızdan, mamalarımızdan, babalarımızdan gelen. Yani kusura bakma bu tema benim için yamanam ağır, sesim titriyor şu anda. Nem içinde de benim başımdan geçti bu zatlar. Onun için biz yani Olga Çarınan'ın aydan gepine bir zatla koşmak isteyen
bizlerin kız maşgalalara terbiye verirdi ama erkek maşgala hiçbir zaman terbiye vermedi. Durmuş nehli kurmalı, şular hiçbir zat öğretmedi. Bu oğlan çağa bu hem etsem hakkı var. Ama kız durmuşa çıkan sonra onun dayağını yiyor mesela yani durmuşta ama sesini çıkarıp bilmeyen yani bunun üzerine sesini çıkarıp bilmeyen oturuyor. Nem içinde ne mamalarımızdan terbiye aldık böyle. Sesini çıkarma. Maşkalan yapın hiç kime aytmadı. Yani sizlerce ne kadar doğru bu zatlar? Sistemanı dürbünden ütketmeli. Kız çağlarımız ayağının üstünde durma öğretmeli. Oku, bilimi öğretmeli. Hizmetkarçılığı öğretmeli derdi. Doğru. Ben de şunun taraftarı. Aydın elini alırttır. Aydın sana söylüyorum. Yankı hemen şu ayal kızlarda nem için şu zatlar var yine Türkmenistan durmuşunda. Birinciden o zatlar yankı ayal maşgala hizmetkar olmalı. Doğru zat. Ol hizmet etmeli. Yankı öyün arasaçılığı, naharı olsun, çağa seyretmek, şon üstüne düşen zat. O doğru zat. Yönü haçan doğru zat, orta asırlarda doğru zat. Yani şu hartta orta asıram deyip bilemek ol. Bundan belki 1000 yıl ön doğru zat şu zattan hemmesem bolaymalı. Türkmanı suratı o 17. asır 18. asıra hatta şon ýaly geldi. Yani ayalın etmeli işi var. Şol işler tolam hizmet etmek o dövrün dünya bilimi yankı akıl düşüncesi entek aydınlanma çağı gelmeyendir. Şoň üçin şoňa göre her kim iş paylaşıptır da erkeklere uruşa gitmeli. Ayalam näme olmalı? Hizmet etmeli öýde şol. Yani öýdekilerin hizmetini etmeli. Baran yerinin hizmetini etmeli hizmetkar. Ol bir iş paylanışı, ol doğru zat, wagta göre edilen zat, gerekli zat. Ýöne indi Türkmenistan hakynda görüňetýäs biz öýlenen wagty gelinni ýanky oduň daşyndan aýlaýas. O näme diýmek? Yani biz aslında yine dep destur diýmek gaýtalanan zatlar manasam ýokdur olaryň. Ýöne biz şu dep destur bilen ýaşaýas. Indi sen şu zadyň ýalňyşlygyny şu günkü günde öňkü döwür bolýa dogrumuşyn, ýöne şu günkü gün düýbünden ýalňyş. O näme? Haly dokamany öwretmek diýmek, halyny şu wagt ýaňkystan oklar dokap bilýär. Ya da şoň ýaly işler öwretmek yerine dünýäge göre näme kärler var bolsa sen şoňa göre taýýarlamaly ya da wagta göre bolmaly. Ýöne biz şu dep desturumuz bilen ýaşaýas. O bir maymunlaryň eksperimenti bardy, bir maymun gaýtalasa beýlekler şonu gaýtalaýar, näme üçin bilen aldyň birincisi bilýär ýöne näme üçin edýänini. Beýlekler bilmeýär gaýtalaýar şonu. Biz ine şu zady gaýtalak gelýär. Özem 1000 ýyldan bäri gaýtalak gelýär. Hiç kim näme üçin diýip soranok. Sebäbi bardy geldi öz garandaşlaryň arasynda şu zady çykyp soran wagtyň bizde birinciden edep desturu din diýip kabul etýärler adamlar. Sen şonu soran wagtyň seni ýanky kafir diýerler, ýewrey diýerler, ýene bir zat diýerler. Soňam ýalňyşlygyny düşündirjek bolýan, mysal üçin ýanky ýüzerligiň nämesi bilen keselleri bejerýärler-de. Yani özleriçe bejerýärler, ol düzelýär. Soň ýalňyşlygyny aýdan wagtyň şola ýalňyşlygyny kakan aýdaý, kakan sana diýer, onda sen nädip ul boldyň diýjek. Ine sen şun saýasynda ul boldyň diýip aýtjak. Sen hakykatdan şonu edip geldiler we ul boldyň sen. Ine şol düşünjeler we bu zatlary bir diňe sistema öýlenem çözüp bolýan bir näme däl, gaty uly näme barda. Şol dep desturu ýa-da dep desturuny bilen ýaşamak diýmek edil şu maymunlaryň eksperimentinde ýaly birine den gaýtalak gelýän. Näme üçindigini hiç kim bilen. Şol öň biri oduň daşyndan aýlan ol ot parazlykdan gelýär-de. Ýalňyşmasam. Aýdalym 1000 ýyl öňden. Indi şonu entegem biz 1000 ýyl öňkü adamyň eden işini şu günem gaýtalaýas. O diýmek näme diýmek? Biziň akyl düşünjemiz, dünýä garaýşymyz 1000 ýyl öňkü adamyň bilen deň derejede. Üýtken ýeri ýok. O telefon alyp bilersiň, kompýuter ulanyp bilersiň, ýöne akyl derejeň 1000 ýylky adam bilen deň. Yani entek doğru düzgün ýanky tuvalete gidip gelip bilmeýän adam bilen deň akyl derejemiz. Ne şoň nämesinden gelýär ýanky ayallar hakynda bolsun, erkekleriň ýanky terbiýe berilmeýänligi,
Ondan sonra ayallara yankı kızlara terbiye berilendi de o terbiye yalnız terbiyeden in nämesi hiç terbiye vermemektir. Terbiye vermedik ýagdaýynda hiç hili o çağa in bolmanda daş törenen öwrenip bile. Ýöne yalnız terbiyeni beren wagtyň soň şonu dogry diýip kabul etse onu üýtgedip bilmeýän soň ýaly dowam edýär. Şu günkü gelen günümüz hem şu terbiýeň esasında geldik biz. Aslında terbiye diýilende birinciden bizde öwrenmek diýen näme ýok. Öwrenmek deril education ýa-da eğitim diýen zat bizde ýok. Düşünjem ýok, ol sözem ýok türkmende. Şoň netijesinde de biz öwrenip bilemiz ok, näme etýäs? Bizden öňküleriň eden zadyny gaýtalaýas. Ýani umumy sereden wagtyň şoň ýalyrak agyr mesele, ýani kyn mesele. Ona diňe bir men sistema bilen çözüp bolýandyr diýip pikiremedem ok da. Nämesine? Cemiyeti düzeltmeli. Cemiyete de işte bolýardy. Şo gaty agyr nämesi bar. Hatta ona köpçüliğin içinde aydan yerinde şu depdet sorun yanlışını men bir iki sapar Türkmenistan'da aytıp gördüm bana aytýana sen yankı näme ceza alarsın diye de. Yani Hudaý tarapyn bir ceza alarsın, dilini näme dersin, yitirersin, ýene diýerler. Aslında o din hakynda da der. Men depdet sura aýtýan ol näme hakynda şol bir öý süpürmek, giýje, gündiz bir zatlar diýip gitdi. Men şonu sorulap başladım. Şoň ýalam jogap aldym men. Şu taraplary var. Yani onu hem dep desturumuzu hem ýaşaýarlar şu günkü gün dep desturu ýaşaýarlar hem de şonu din diýip kabul edipdirler özlerine. Hem adam onu şoň ýaly. Ýöne işçisinden ministerine çeline, yankı doktoru, muallimi, beylekisi hemmesi, yankı enesi, atası, maması, çağası hemmesi şol zady kabul etdi. Ol eýem yankı ubujideniye değil. O zady itip etmek kynrak ýani. Näme? Kemine elini aldyrýar. Kemine sana söz bermäsem, şunu aýdaýyn. Şu wagt ýadyma düşdi. Ne şu toý edilenle yankı gyýda gyzyl alyp berilýär. Gyzyl birden şaýsep baradarak ýagdaýyny etdinden her kim. Ondan soňra mene şol gelenle yankı öňkü bize şo bir zat däne aýdym sen howra aýtdyň şo bir zat üýtgemän gelýär. Bize de şu wagtlaryň häzirin şo bir öňkü enlik gyýda gelene keteni geýdirmek, agyr keteni şaýsepli keteni getirip ketenili getirmek aýalar gara kaloşyna çene şaýsep takmak. Bu öň ata-babalarymyzda öň dogrudy, öň bardy bu zatlar aslında şol ketenem şaýsep hem şo gelinin özüninkidi. Şo gelen gyýdyň enesiniň, atasynyň gyýdynyň ýanky hyzmat edip bilenini üçin ýa-da gyýdynyň öz elinden çykan keşdesi, elinden çykan ketenesi, kürtösi bolan üçin gyýdyň özüninkidi. Oňa dakylan şaýseplerem gyýdynyň şol işler edip bilýänligine begenenligi üçin enesiniň, atasynyň beren sowgadydy. Bu adamın şonu getiripdirler, häzirki döwre ornadypdyrlar, ýöne onky däl ol prakadyny alyp gelýär, kürtänem, keteninem hemmesinem. Öz zady däl. 2 günden soň ýyna tawsyrlýar. O gelen şaýseplerem alynan altyn kümüşlerden, altynlaryna, zatlaryna biradyra bir ýyldan soňra oğlan maşina aljak diýe, zaýat aljak diýe, ýene orda satyp goýýarlar. Şeýle ýagdaý gyýlanmady, gennemez umumyň ýaman alynylýar şaýda. Kemine sana söz vereyim. Sesin gelen ok. Sesin gelen ok Kemine. Ha. Şu wagt gelýärmi? Ha, indi çykdy. O mene aslında Saparağa bağlajak bolup durdum bu nämäni bu meseleni Saparağa söz vermeli. Tuğçe hanım gaty goburzada aýtdy hazır. Şol aýtmanka bir näme geçeyin. Şu ova yerlerinde ýaly näme bar? Şu gelin birinci ertiride yani birinci günüň daňynda
turup köçen süpürmeli diýilen bir neme bar eken, beline ýalyk bağlap. O hayran galypdym men şo wagtky aklym bilen. Häzir hijem kellem alan bu zatlary. Indi ýa-ni tuğçanyň aýdany bar. Ine biz sapara bilen bunu gürleşdik. Öz aramızda bir sapara orta atdy onu hemende. Ine gelin baran wagtda sesini çıkarmaly däl, näme bolsa-da içine almaly diýe. Şol wagtyň özünde de mine şol aýal maşgaly gelin bolup baran çağany yetiştirmeli şu gorkynyň aslında. Yani diktaturany biz aslında içeriden yetiştirýäs. Yani soň bu çağanyň ejeleri hem bu çağany gorkuzyp yetiştirýärdi. Sesini çıkarma, o kakan bir zat diýmesin, kakan aýdyp berjek. Yani şo zatlarym ine şol demeden gelýändir. Maşgaly guruluşunyň düýünden ýalňyşlygy, ýa men o düýünden ýalňyş diýen bir neme ýeri ýok. Soň ýanky aýdan däp desturlar bar. O gaty uly Türkmenistanyň däp destur problemasy bardyr. Hatta krizisi bardyr. O bilimsizlikden hiç bir akla değişli olmayan zatlar tiz ornaşyandır adamların nemesine, günlük durmuşuna. Şo zatlar yerleşip neme aklı ya da o bilimi düşüneceğini öňüni bekleýändir. Ünüs berýän olsaňyz esasen hem şu toy nemelerinde, ya toy diýip aýtmaýyn, türkmenlerin köpçülükleýin gatnaşýan o bir näme diýilýär oňa? Märeke. O üýşmeleň märekelerinde esasen däp desturlar gaty uly rol oýnaýandyr. O däp destur hem aklyň daşynda bolýar köplenç. O şonu etmesem ýanky aýdyň aýdýaly o Huda urýasen diýip neme de oýýarlar, şertem oýýarlar o taýa. Ýöne şo ýanky mesele bar. Men sapara elini galdyrsa, soň sapara şo arada giňişleýin açsak ine diktaturanyň kökü şo taýdadan bolup biler. Yani çıkış kökü. Aýal, gyz durmuşa çykýar, ýanky nemäniň ýeňişiň bütün aýdyp geçen zatlaryny häzir aklyňyzdan geçiriň. Ondan soň gorku bar, muňa goşmaça ýanky tuğçanyň aýdany bar. Gorku. Indi bu gorkynyň içinde de hem çağa yetiştirmeli bu aýal maşgaly. Ondan soň o taýdan çıkan çağalar nähili bolmaly. Sebäbi çağa gaty ejiz bolýar çağanyň psikologiýasy. Hatta çağa däl nämäni aýdaýyn men it yetiştirmek barada bir bilen tanıştym, şondan gyzyklandym, soradym da. Şu itiň çağasyny o nädip haýsy aýlardan başlap terbiýeleýäňiz diýip soradym. Diýdi 4 aýlyga çelli diýdi, kän bir näme ettirmeýäs diýdi, 4 aýlyga çelli gowy arasa psikologiýanyň içinde gezmeli diýe. Ondan soň terbiýelep başlap bolýar diýe. Onu öwredip oturma, şo bu zatlar diýe de. Sebäbi näme üçin diýip soradym. 4 aýyň içinde de öwrenip bilýär diýe, o zatlary öwredip bilýän ýöne. Ine şo taýda itiň çağasyna gaharyň gelse, onuň eýem nähil psikologiýada kabul etjegi belli bolmaýar diýe. Her itiň hem öz häsiýeti bar diýe. Şonda diýe ters kabul edilse eýem o it neme bolup bilýär diýe de. Nä gaharjan bolup bilýär diýe. Şoň ýazatlar gurrun berdi. Indi adamyň çağasyny pikir edin. Şol ýanky stresiň aşagynda ýetişýän. Pikir edin, ýani diňeje men pikirimçe köp pikirlenmäne de gerek ýok. Ýöne ýeneden pikirlenmeli. Bu mesele Gurbanuldan hem möhümse Gurbanulam ine şonuň ýaly bir maşgala içinde ýetişdi-de, kelle keser ina kakasy. Bilemz o biz onuň ejesine o näme ýagdaýlarda nemetdi ýetişdirdi. Gurbanulam şoň ejesiniň elinde ýetişdi. Şol aýtjagym, o menden soň Ay Cemal abla elini galdyrypdy. Bilbil. Sen eliňe adaky denler hälen bäri. Salam arkadaşlar, salam Tapara Galmurada, emmeňde salam. Neme giýjek alym birinji bilen bağışlama sorajak sizden ötünç soran sebäbi ýanky ýaman garaşdym şu tema bolan. Neme bilmedim de.
Ine şu temany bir podcast getdiňiz ýa-ni däpde sur bar adamy, gyýs terbiyeti bar adam nähili. İkisi var da aýtjak näme bad. Gyýs maşgala kişi maşgalası diýilip yetiştirilýär. Şo arasynda umuma tema. Soňra da ýanky şo yetişdirilen soňam hyzmatkarlyga taýýarlanýar, baran ýere hyzmatkar hökümine garşylýar. Şolar arasynda. Maňa şu wagt uly täsir garlarda ýanky aýjamala bilen aýdan demeti hakykam gat dogry şu çağany söýgül sözler aýdyp durmaly zat diýerim. Diyecek bolýanym, ne biziň teoreklamada ýüzün görmän telefonna urlaşýan gaç gitýänler bar da şonýaly görýärdik. Aňdan on nähil bolýar, o uly eden işini o näme üçin beýtdik diýip ýanky ýüzün görmän nädip telefonna gepleş gaç gitdik diýip gepnet ýerlerde oň asly şoň psihologiýasyna düşünjek bolýan adam ýok. Hatda en atası şu bede maskar etti, inni geçtim şondan şonyal çağam yok diye gatnaşmanýarlar. Ya hakika bolup duran da şu Türkmenistan'a varım. Bede maskar edip şeyde kaçıp gitti, ennem diye gatnaşak geldi çağat bilen. O kaçıp giden çağada hala oku gutormadık. Yani mektep okuçusu. Inni ştayda yankı en ata çağata şonu doğurdu da dedi, şunu terbiye verip bilmedik, öz günahsını görönoktanym, şu çağan günahsını görýärdi. Yankı düşünjek bolmaly, näme üçin beýtdiň, näme üçin nemetdiň, gel bagyşlaýar seni, gel toýuň edip bereli, gel nämedi. En ata şeydik geçdi, on şo gyýdyň ykwaly näme bagly häzir pikret, yani hakykam şo oglana bagly, olan bir gün bir ýerde taşlap gitdi, o wagtça nemesin ýitirýärdi, ýanky durmuşda, öz ornuny bilmeýär şo gyýy okuçy ejesem geçdi şondan, kakasam geçdi gerekkä bir de onýal gyýdama diýe, öz nemesin görenok kemini. Bizäli täze Türkmenistan gurup Angryk baryp zadet nemesi hökmany suratda maşgala institutyny döretmeli. Şonu hakykatdan bir nähili aýdan şoňa gat üns berilmeli, ýanky çağalar nähili uslowiýada ösýär birinji. Şo çağan yeterlikli hemme zady bamy niştaýlarda APK-da nemeler bar. Başga ýurtlarda şonýaly neme döretmeli. Şo çağ nähili ösýär öýnme. Asa oň bilen her aýda psikologlar gurlaşdyrmaly, hem enata bilen gurlaşmaly, hem çağa bilen gurlaşmaly. Bilmeli şo çağa näme ýetdi, näme ýeten o. Enatasyny şo psikologlar habarladyp, tega maşgala hakykam bodalan Türkmenistanda bilen oklar nähili oň sözüne de ýanky däpde sorlarym bir tarapdan ýanky jahillikden bolup durdy. Häzir toy paýdy hemme ýurtda edilýär, toýa barlyda bir daçal berilýär, şo gowdak ýokuşdan nepe. Yani bizim Türkmenlerimiz häzir pata bolsa da ýygyna duwançak tak görýär. Bilemok siz eşitdiňizmi, eşitdiňiz okmy? Şey diýerler-de pata bolýar, ýazçylyk şonu bardatlarym ugaşyny ertilýär, şoňa ýygyna ýene toýda paý berilýär, şoňa paý berip görýärler. Saçak. Saçak berip görýärler ýygyna. Ata on erbetler käwre adamlar, gaty ret adamlar var, ýok patadan da gaýdyp bolmaz diýip nemet diýdi. Alan okşany. Emma köp adamlar şonu in hakyky bir däpdestur, täze däpdestur ana şoňa öwrüp şonu edip ýörler. Şonu aýtjak şo maşgala institutynyň dikelti, şo saparadan bir nemesini aýdypdy, glomda galypdy, goýarady glom. Şonu etmesek bolmaýar, men pikirimçe. Doğru. Yine bir şo däpdestur diýende meňem ýadyma düşdi. Dine şu toýda meselem ýanky garyndaşlar bar da, garyndaşlary getirýär. Men özümde bolanlar da. Däbe eýran palas getirýärler. Toýuňa diýip getirýärler. Soňundan ýanky bir demeden bir wagtdan soň şo palasy ýygyny ertip bermeli. Edil şoň getiren zadyny kim näme getirdi belli etip goýýarlar özlerim. Ýöne getirdik däl, ýöne ýazýarlar diýip, ýazýarlar.
Sonra onu yuvaş-yuvaşdan izine dagatlar. Nasıl getirmedikler gowda. Ya da bir yere deme oldu. Şu garnaşdan birine toy etti bizimkilerin palas, o palas tapmadılar. Yerine başkarak, gowrak bir nertdöni yok. Maňa edil şonu ertdim, edil şonu ýaly getirdik dawa etdik. O garşlap zady ölçäp gördi. Şonu ýaly ki erlet ýatysurlarymyz bar. Ha. Adam öňküsinden beter nemet ýa-da aşak gaçyrýar däp de sorlar. Onum täze oýlap tapyp gidip o mansyna düşünjek bolmak. Biz häli şo barada urlaşyp oturduk da bu Gurwana bilen Gurwana gaýtdy. Mol inni diýe janaza kosalar adam ölýär şoň diýe kaloşunyň möne koşunyň içine bir ploklap çykýarlar diýe. Onu molla bolan molla diýmelem ka men ölüçün pul alanmak zat diýip şonýaly beter da tapyp ýalarda. Kapara gelmeler botýar. Kapara. Aýdy ver, men diýem. Yo bolla kapara aýtjakladym gutardym men. Sağ olun. Sağ olun. Men aýdyp bilmän ýörün temam diýip men ýa şunu kemine bilen gurulşýan da kemine aýdyp bilýän o adamlar neme görýärdi. Ne Türkmenistanyň şuwuna düşmesiniň 99% düýbi özümizde ýatanlar. Şu zat ta wolanyň temany gozodun neme. Şunsuz bolýan nädir? Şunu düzeltmän jemgyýet düzelmeýär. Şoň üçin jemgyýeti biz täzeden dizayn etmeli. Kıyındır, ağırdır, çılçırımlıdır. Zordur, karşılık kän bor. Ýöne millet boljak bolsak, şu saatları dikeltmeli. Özüm gaty ýalňyşdyr. Täbäbi ne şurary alak maşgaladan yetişip profesör doktor da adam bolup görünür wada. Täsir wadyr. Şularyň täsiri hem bekşi doğru düşünüp bilen o. Käbirdat çağalynda galyan zat ömrüň ötünçe taparwarda diýdi. Özüň bilen ogam teň. Taznanýan aşagyny ýatýar da. Taňa baglylardan däliýärlik gotpen. Yani durmuşunda da fereketiň demäň şonu berýärdi. O aýlgan ştat düşünmesen hiç ştat tant edip aýdym gelip görmeli. Ýöne büyüne düşünemet görsem. Ne hemme daha şu iksanak diktatörden görýän ýok. Olon ýalňyşy näme? Ne şu atlary görüp şunu düzeltmek, şunu ýuwaşlyk bilen düzeltmek näme? O atlary olar öýler şu da ýalyk näme için ýetişen toň nämeden nokta. Ya bunu bilýän adamlar känni ýöne biziň nämämizde ne atalymyz, kakalymyz nämelerimiz. Şu zady gaty görüp bilýärdiler de. Ne biziň 8-10 biz bolun kim öýlenseň onu türkmen öýlenmäň diýip kakam şey diýet de bize. Men üçin ýakan diýip torýadyk da. O beýdime diýýärdi ejem bolunýar. Şeýle bolmaly diýdi. Bular düzedýän bolmaýar diýip şu orsiýetden bolmasa diýe tığır tapıp görün kastıramada da hatta nemi dayarkalar var da bir 10-20 min getirip qarıp qanını ütgö daýmesen bular ütgömýär diýdi. Yani qaharna diýdi onu nemi onu ýöne hemme zat şu biziň däpde surulumda ýatyr çağa şu wagtgina orkuly nemede düşünülür. Sebäbi gelin durmuşa çıkan soň baran ýeri bilen bolmaly. O köçädiň salar ondan berbet bolýar. Şoň üçin hemme zada kaýyl bolmalydyr. Ondan şondan bolan çağa da kaýyl, hemme zada kaýyldyr. Onu erkege de çok geçýär. Eni terbiýelýär. Ben şu Türkmeniň nakıl käsetlerini seredin. Hudaýa şükür diýen kaýyl hemme zada. O giden neme bu bir yankı bu
delelini ölçäbim bolan nokta. Gatı ul temadır. Ne şu öwretler öyle deňeşdirip görýän, şu meseleleri gatı ul çözülen. Skandinav öwretlerini çözülen. Şuňa gatı ulu üns berýärler. Gatı ulu. Böyle çözülüş mekanizmleri var. İnce. Ne gelecekte ne katı ulu problemidir, nemedir, meseledir. Ne çok için şular çağalarını ne Karolun hakkından lokan ne çağan hak ustaydı. Evet, Şveç'te padişahı vardı. Çağan hakkı padişahın hakkından lokan. Özüm saparaga şu Türkiýe döwletleri umuman şeýle bir ýagdaýda mukadiýal mene Türkiýe döwletleriniň hemmesem zenanlaryna aýal gyýlamyza garaýşy hemmesini meňe sorýar mene hemmesem şol aýal gyý öý hyzmatçy başga hiç iş etmeler öý hyzmatçy hyzmatkar äri gelende öňünden algap çykmaly ýylagalyklygyň şondan şondan görýär mene ne ben öňe mysal getiripdim Şweçýanyň 60-njy ýyllary o Türkmenistanyň 60-njy ýyllaryndan aşakdydy. Hemme taraplaryň. Durmuş tarapdanam, iqtisad tarapdanam. Ýöne ne 9 milyonluk Şweçli 90 milyonluk Türkiýeň berýän öýrümli berýärdi. Milli hatyl şonda alakdyr. Öde büyütköş kişi adam yoktur hem sen böyle yaşaşıp göründür onu. Yani şu atlan hem de badır. Yani çağa ünsürleyen yer şeyle oluyor da şu neticesi. Bir Türkmenistan'ın nemesi şu gelen günün büyük sebebi şudur. Yani maşkaladan hoşlayandır. Başka bir günahkarlar verin nemedin, dinlerler nemederler, onun hakiki sebebi şudur. Bunlar son şu maşkalarda yetişen çağlar üniversitede okuyor da. Muallim oluyorlar. Üniversitede muallim. Profesör olup öğrendirler. Paraga. Janka däpde soru arada ödnememde geçen dağda aytıp bereyinler. Janka men durmuşa çıktım. Şonu yollaşma etti. Men ümdäki dedi ecem dağlı onşamak şeyle toy etmek jayallıkta bile işledik bile nemettik zat ettik de. Men öýe barjak. Men onşamak sen onşmarsın deydi. Enne şunyal bar nemet çykdy. Ödem dedi men toymda dedi kurtada geydirjekkä şo bargydan edilen walakida gerek gellidi. Ene men enatama aýtýan şunya kurta geydirjek gelliýe dedim. Öýüne de barmalar, ene şunyaly. Ene şoňa bolýa diýje oglan men şunyaly aýtdym da. Aýandan gokturdy öýümde. Köp nähil onýal bolýa, ene gaýdym men kurtasy çykmalymy, ene iller näme diýer diýde bulan özler kaýyllany. İl näme diýer diýde şu gep görüň ulan ýaşaýarlar bilýäňizmi? Yo. Afa menem aýtdym iller diýdim näme diýse diýer da diýdim näme men diýdim gaçyp gidem mokda toýa çek bolsam restoran soň öýden çykmda fatal çykyp gitsem nä toýdur da her kim bir kilo ödetleşçe der diýdim da. Afa ay baraba gok ýatyşdy da detdi rady bollar bolýar da diýip. Ene şonýaly edýär makykam toý etdim şu däpde. Ne kadar allık конечно, yani böyle ki yani kurtogeydir belin yağı batırıp da dedi onyalı birden matamarlık onyalı olmadı. Restoran ettik, gelhancı oldu, günlük akşamam restoran ettik, ikimiden bir restoran ettik, katı oğudum, berdik şu toymadı.
Inni tuoraktaşma diyankı neme enatamın çekinen gep ederler da aktif nemettiler. Bular näme dedi? Bular dedi hakiki toy ettiler dedi. Seradan ajadanya elbette aslında. Emma komşularımız bular doğru etti. Neme de yok, bulamıcırlığım yok, zaten yok. Bir akuratlı toy oldu. Gelinancım oldu. Fatal çıktı da gelinancı ettik. Akşamsam toy ettik. İkimiz bile hoş bir restoranda. Akuratlı oldu da toy. Ondan yankı behdip inni şöyle çıkkaydan yarımda şeydip toy edip başlattırlar diye de. Eyle de. Görürler. Ve sana bolya kennip inni. Ben diyecek koyayım şu govu dağıtları özlemir. Edik korkmaz mı kadiyan. Gepten gururdan çekin. Şu nemedik diye de köp kişi. Ütleşmede öğretmeli. Ha o özlemir. Ayırmalı Şu korkacak dağıtları özlemir. Korkacak misal olyaneken şu diyecek koyayım hakikam eylemde inni şu moda oldu dişlerler. Hayranlar kulataslam dağıtlamla gurlaşan ay sen şeytin on ya bär diye moda oldu diye. Aslında en adam ilname diyer, kurtasız çıktı diyer, o nahil on oyunu var mı la, o nahil name, bir hili şok bolyadı. Bir ilin gepi bilen yaşa, bizim Türkmenimiz, şu asli berliya zatlara mara paylap yenedip, o izine salıp şey diyor, şonum etmesen em bolyara. Yani şonu gepin ederler dip etya, illerin gepinden orku etyalarda. Şu yani Kurtanı da adam şu neme önkü döwürden alıp götürüpdirler da önkü döwürde edilýän eken häzirem şu keje we ýükläp kelýär innem diňe maşyny bilen gelinäjek bedäwek edilýär. Kurtu näme aslında şu nirden çykan zatlar men pikir etýän öň şu kurtu ýanky şaýsepler öz zatlar şu gelinin öz zatlar sebäbi eşitýän ýani öňkü mamamdan galan bir şaýsepi ýenesi bady päderki gelinlerde ýa birden anlamda hiç şaýsep ýok. Kurtu alýa salondan prakardyny bir hepde ulanyýar. Esli pul berýär, ýygyna geçirýär. Kurtu ödünü ýok da. Ýöne bir kurta bara ýeniş. Kurtaň istoriýasy. Kurtaň istoriýasy gadymky döwürde şo gyýdyn çykarýarlar on düýýäň üstüne kejebe ýükläp ýa şeýdip epesli ýol ýörak gitýärler. Türkmenistanyň howasy ysy gadygan çölüň içinden gitýärler ondan maşyn bolmasa näçe unnap gitýär. Birinji mansa kurtaň ýanky öňkü taas utanyp zat edip ýanky ýüzüni täze geliniň diňe aýal maşgalalar görmeli ýollaşyndan başga hiç kim seretmelärli. Biram ýanky ysda gitýär. Şo kurta diýilen zat bir gattydyr nämesi. Şo ysyn duýmal gitýän eken. O termisi. Yani telpeklen neme? Ha, termis ya, volya so ısın duyana eken, sağdan ityan eken, oturuya da nemen yankı duyan üstüne oturup gidene, neme salkınarak ityan eken. O zaman bir gen aldıryan bir da Mongollardan alan şu şaysep var, ağır guppo yene şu Mongol urşucular neme Çingizhani ondan öňüm şu Almançyl urşucularyň kellesini näkde owadan wer alyp galan eken olaň taryh nemesi wa muzeyde näme şu eger çyn bolsa da şu guppan ýerden gelipdir. Ha? Öz adymyz däl ol şaýsepler bizim. Ýok. Milliligimiz däl. Urşucular nemelerini owadan wer alyp galyp şoňa meňzedip çykartdyrlar. Bular indi beýle de seret sözüm bolýan men nişta gen aldyrýan wagt bar. Näme üçin gyz nemeni oğlan tarafına ütgödi, oğlanların şol döwürde öýlenende giýýän egineşikler başgaça da. Don, ädik, telpek, eýleň, ak beýni edýaka. Indi häzir gülýaly bir Ýewropa ýurtlarynyň standart egineşiklerde giýip çykýarlar, kostyumlar burada, ýene de bu egineşiklerde. Näme üçin gelin tarapymyzda şo gen anlamda şo öz däplerini ütgötmediler, gyz gelinlerimiz ütgötmediler. Şo bir 10 ýyllap, 100 ýyllap, 1000 ýyllap mundan öňkü gelýän zady häzirim saklap geldiler. Gen aldyrýan ýer ana şo. Aýal maşgalan hak pesip edilen olaýmasa. Tapara siz şu zatdan öldüňiz. Ýaşul adam da siz döwürde
nähilidi umuman bir hil ütgemen gelýär hiç hilli. Köne zatlar. Bizim döwrümizde de hemmesi bar ýöne ýa bu zatlara düşünýän adamlarym kendi. Men maşgalamdan demedýän bizim 7-8 sana adam. Kakamın 5 olurum her biri 7-8 sana. Onun kakam düşünýän eken bu zatlara. Şu daýdalar vardy bizim daýdalarymyz kendine. At takardı, şıppık dayda diýerdi birine. Beyleksinde kişmiş ece diýerdi. Ülmece buladı. Şu gudoçuluk da gelenlerine de dargadardı. Hemmecesin. O moğollu müftüsünü getirdi, ondan kovardı. O yani yaş yerlerine de şu Moğollular nemedip o bulamuruz öğretmen olsa kakam ortak açık diýdiler. Däbin nämediň näme bilýän diýip orýatda Moğolludan. Men maşgalamda şeýle zat bolýar. Men gelinim öýlenenden soň gelinim eline bir zatlar ýasamany, tikmäni ýasamany gowurýardy umuma şu zat etmän soň muňa hiç eline kakmadım. Bir zat edeýin ise başarsam kömek etdim ya edip kömegim degilmese de şenki bolanok munyň etmedi diýmedim. Şeydi uğruktu da bu şu wagt bir magazin açdy. Zenandan zatlar satýar koguş dene zat oň daşyndan ýanky bir gyýyl gelinden ýüzüni, saçyny, zadyny, özüni bir salon hökmünde oňurup berýär. Oň daşyndan afarmylýan zat etýär ýanky gelin maşynda. Umuman öz başyny özü çaraya bu ayal başgala hem istendik dadyny alyp bilýär hiç kime mätäşler eline hünär bar. Emma men ejem köne düşünjeli, köne pikirli diye gelinim diye magazyndam yaptın hiç zadam etmedin geldin öýde hyzmat etdin maňa diye. Hyzmat etdin diye şu ikisiniň arasynda men köplen ýaban kär kösen ýani ikisini alalaşdyrjak bolup ikisini diýdirjek bolup bir zat etdirjek ýöne ejem aýdýany köne pikirde ol gelsin hyzmat etsin saýma suwma heretsin diýär diňe öýde bolsun ýöne adamyň öz jany sag bolsa jany sagada adam ödüne bir işçilik saýny öz demläpdiler. Dogry ol ýerden gidende ýa-da bir işinden soň akşam gelende hyzmatyny etýär öýüň hemme edip durýar boly. Umuman ýöne bizde köneçilik bar, köne pikir bar da şo zenanlarymyzda, ejelemizde, enelemizde ýanky geleni man hyzmat etmeli, başga taşa şu mollum bolsa okuwun mollumlugyny taşlamaly, hyzmat etmeli gerek gelýär gelinin getiren aýlygy oglum işleýär diýär. Olýar bir de şolýar. Cehalet ne bizim döwrümizde ne yani ben şäherde okudum da. Onu şäher diýen şu 37-nji mektep şäheriň graniti bolýar da aňyrty Garadamak bäri şäher. Indi 8 klasdan soň yani bizim klasymyz ýarsy gyýdy da. 30 sana adam bolsa üniversite 16 gaýtam ýardan köpürä gyýdy. 8 oturup ondan 9. klasa geçtik bolun yani gyýdylan 3'ten 2 wada galan yok. Gelen yok. Ondan şu moğolumlar, davuşlar, nemeler atlı yaraglı öýmöý aýlanyp şu gyýdylaryny okuw getirdiler de şu atlar ýadymyz. Gözüm şäheriň içi yani Türkmen nemesi bolun yani. Bizim döwrümizde de şondalyk. O durmuşa çıkmalı. Okap. Näme üçin okumaly ýa-da 8 klasy ondan dogry edip emme diýerler de. Şolar ýalak zorluk bardy. Getirdip okudýarlar, şolaryň hemmesini getirdiler. Näme direktirimiz bardy. Gaty dowumly çarýar, ýani o öýmöý adamlar ýelerdi, mollumlar. Onun ýenet natasyny çağırıp üýşürip käýärdi. Adyny elini ýerdi. Kakalaryny da atlaryny öňe diňe urary okdy da. Yani şolar ýalak nemelerimiz bardy, düşünýän adamlarymız bardy. Bolýar neme kimine häzir saňa söz bermäsem
belli eden zadım var şu yanki yine bir sağa üçlük alıp gelse ejesi eğer gıygırman hiç saat değilse de ejesi kakası gıygırmasa sonra şu sağa üçlük alanını innik yedek birden alayana da ejesine kakasın arkayın aydı bilyar eğer de kakas ya ejesi sağa gıygırsa sen emçin üçlük alıp geldin deyse innik yedek aytmayar. Indi birincisi eğer de aydı bilyar olsa biz eğer de sağamda gıygırman yanki bir bu taraftan süýçü sözlerden terbiye berip başlasak bir samimy bir nesil yetiştirip bileriz. Eğer de biz gıygırsak çağamda üçlük allyň diýip alypsyň, näme üçin alypsyň diýip gıygırsak o çağda innik ýerek aýtmasa şey diýip gergerekde gizlese onu biz kümsük bir nesil yetiştirip bilersin täpdi. Yani şonuň üçin esasy bizim nämämiz kökümüz bizi şu täze Türkmenistanyna en ýekden etmeli adamız maşgala tarapyndan ünsvermeli adam kadene şu zatlara näde halkyň aňyna şu wagtky jemgyýetçe näde çalt ornadyp bolar. Şu zatlary aýtsaňyz kemire Aýalyň meselem edýän işleriniň ykdysady nemesi ýokdur arkasy öýde. Öý hanym diýip aýdýarlar ha. Şu ýokdur, şu gaty erwet zat bolmaly. Ine iş edýär, bolýa öz öýüniň nemesini ýetişdirýär. Ýöne munyň ykdysady düýbi ýok. Yani şu edilen iş üçin şol aýala bir neme berilmeli. Pul berilmeli. O neme diýemok da indi aýal öz öýüniň işinden üçin pul berilmeli manysynda aýdamok. Ine ösen ýurtlarda nähil ösen jemgyýetlerde diýip aýdaýyn. O aýalam işleýär, erkegem işleýär. Öýüň o aras saçylygyny aýal ýüzeýsel edýär, ýöne hepde de bir gezek, iki gezek daşyndan ine 3-nji dünýä ýurtlaryndan baran aýallar ine bizim aýallarymyzyň häzir edip ýören işleri bar da. Ine şolar gelip edýär. Onuň hem garşylygynda pul berýärler. Ine bir ýurtda her bir edilen işin garşylygynda pul bolaýmaly, ýani pul aýlanşygy bolmaly. Şonuň üçin hem biz täze Türkmenistanda bolup bildiğinçe aýallary öý hyzmatyndan çykarmaly. Öý hyzmatyndan çykarmaly. Soň biz 3-nji dünýä ýurdu bolmakdan hem çykmaly. Daş döwrüňizde 3-nji dünýä ýurdu gatykana. Yani şo taýlardan geler hyzmatçylar. Ýöne şol ýurduň eýeleri de ine şo jemgyýetde doglanlar. Ya da soňundan gelip goşulanlar hem diýip aýdaly. Ine olar onuň ýaly öýüň hyzmaty ýene başga zat üçin wagt ýetirmeli däl. Mükän diýip pikir edýän. Men şonu aýtjakdym, soň ine Türkiýede bir üýtgeşik bir zat gördüm. Ine öý hanymlaryna öz erleri sigorta nemetmeliken pensiýa çykarýaly. Talap edip bilýän ekenler. Özleriniň e-devleti var. Ine men öý hanymy doğuşunyň ýaly öýde neme diýen hyzmat edýän ine ärimem bana şunça aýlyk bersin diýip hakykatdan hem tawşyryp bilýär. E-devletden edip bilýär bunu özem. Soňra bu aýaly etjek däl diýse işi gaýdýar. Yani şo ýa sistema da var Türkiýede. Ýöne köp aýallar bunu bilmeýär, barlygyny habary ýok. Olam näme üçin habary ýok? Ýanky jahillik var, aýjamal ablan aýdan nemesi var. Türkiýede de var o jahillik meselesi. Türkiýede ýöne şunuň ýaly var, o ýarmy jahil bolsa ýarmy has bilimli. Ýöne bizde deň derejede jahillik var. Şonu ýaly bir zatlar deňeşdirmeli. Ýanky aýtjak zadym hemme zadyň ykdysady nemesi bolmaly. Esasan hem öýde edilýän iş has köpdür. Bir öýde bir aýalyň edýän işi, ertirden akşama edýän işi has köpdür. O munyň garşylygy berilmeli. Eger şo berilmeýän bolsa näme bolýar? Enflasiýa bolýar, deflasiýa bolýar, her türlü zat bolup bilýär da. Şo zadam nemesi bolmaýar. Soň şo öý hanynyň elinde ine pul gazanan ok, pul giren ok diýil. Ýani onuň elinden pul giren ok. Soň bu näme bolýar? Jemgyýetde ýem ýeri pes derejä düşýär. İslese islemese o zatda neme zat däldir. Ay pul bolmasa da aýlyk gazanmasaň hem senem biziň bilen deň derejede
deyip o dil bilen aýtmak ýaly zat bolmaýar. Düşürýär şo derejä. Pulun eýesi däl de. Yani kazanan ok. Kazanmalı ol hökman suratda. Şonuň üçin hem ýene hem täzeden aýdaýyn, aýallary öý hyzmatyndan çykarmaly. Soň munyň ýanynda näme zatlar ösýär, ine ösýän zatlaryny aýdyp bereýin. Ine aýal öýde nahar pişirmeýän bir aýal bolup bilermi zat diýip aýdylýar. Bolup bilýär o zat, ine Ýewropa jemgyýetlerinde gördük we ajaga alan okşolar gaýtam. Türkmenlerden has näme semizrak. Indi aýal öýde nahar pişirmese daşarda kafeler gowy işläp başlaýar. Kafe kültüri ösýär. Kafe kulturasy diýip aýdaýyn. Kafe kültüri ösýär. Soň ine aýalyň öýde aýal öýde nahar edýän bolsa şu ykdysady dolanşaga goşulmaýar. Ýöne aýal öýde nahar etmese mejbur nahar daşardan iýmeli bolýarlar. Bulam ykdysady dolanşaga goşulýar. Ine munyň gaty gowy näme ýerleri hem bardy. Ine pikir edýänsiňizdir, Türkiýede her adymda bir kafe bar, her adymda bir restoran bar. Nädip kim gelip ýýär bulara diýäňiz, ine öýünde nahar pişirmeýän aýallar nemese eseri diýip aýdaýyn, men muňa eser diýjek. Erwet zat däl, gaty pozitiwni bir zat bu zat. Yani şonu aýdaýyn diýdim. Kafeler arada häzir güllogana söz bermäken bir zat ýadyma düşdi, meni şonu aýdaýyn. Şöne men Marda ýaşaýan edil şu Maryň ýagdaýy boýunça aýtýan, häzir Marda men öz aýalym bilen, gelinim bilen bir kafe oturmana, iý içmene gitjek bolsam, gidilem oşo maşgalam bilen barar ýaly kafe tapamam. Çünkü näme üçin hemme kafeler bar diýip ýadylygy. O yerlerde de diňe içkiçilýän erkekler bar. Haýsy bir kafeye barsaň, görseň zat ýok da bir maşgalasy çagalar bilen iý içip oturan adam ýokdur. Ýa söýgülisi bilendir ýa-da dostlar bilen ýanky ara içip oturan adamlar vardır. Haýsy kafeye barsaň, şo sözüň ýaman gowy boldy şo ýanky öý hyzmatyndan aýryp restoranlary, kafeler östürsek, bizde şo kafe diýilse diňe içmäne gitmeli diýilýär. Şo taýyk bar kampaniýa etmeli, bolly aýagyň ýa çagalan hakydyr üýtdürjek tagamlar iýdirmek diýilen ýaly zat ýokdur, hiç ýeli. Şo ýadyma düşdi, ýaman gowy näme söz bolmadym. Güllogana söz verelim Saparaga. Saparaga Gulabla. Salam vatandaşlar, hemmeňize geçýärşi. Ben aýtjak zadym, häzir oňa meseleň üstünde durup geçdiňiz şu aýallary действительно ertirden aşama çeli edil belka kolesо ýaly aýlanýan aýallar bardyr. Bir görseň bir çağası içinde, bir çağası izinde, bir çağası elinde, yine o öýüň işi, oturmana 5 minut wagt tapmadyk, aýaldan soň näme garaşman bolýar? Maşgala dagýar. Şoň üçin aýallara birazajyk swoboda bermeli, aýdylşy ýaly biz indi şu hemme zady göz öňüne tutýarsa şu Türkmenistan bolaýan ýagdaýynda şu aýallara meselesine biraz daha genişleyin seyretmek gerek. Sonra häzir Türk'te täze zakon çykdy, bu häli 2 ýyllykda oldu. Näme babuşkalary misal üçin öz aktyklaryna seyretse, şoňa döwletden näme bakıjağa berilen pul berilýär. Öz aktyna seyredende. Näme işte beganalar seyretmesin, men özüm seyretjek öz aktyma diýse, şoňa ine pul kestiler. Soňa Türkiýede ýene bir zat var. Misal üçin işlemedik aýallara işsizlik aýlyk alýarlar şolar. Eger işe girip çıkan olsa şu ýene bir işe girince işsizlik ne tolka aýallar, erkekler hem alýar şu aýlygy. İşsizlik aýlyk men bilşim häzir eger zam yapmadyk bolsalar 1200 ile 1300 TL işsizlik maaş diýip alan gözümün öňünde barıp bankomatdan puluny çekip alan tanıdıklar var. Şonu diýjek bolanda şu ýöne
belli bir ayallarım nahar pişirmesin zat diyen zat yok. Çağalar enesinin pişiren naharlarından ona nem eder. Şimdi bu ayallar birazcık şu nahar meselesinden misal için öy işinden yankı keminen aydı şey al bir bakıcı alıp nemeden yağdayında ayallar nehil oluyor. Ayallar uşu ağzının suyunu akıstırıp diline çıkarıp o yağda nemeleri yağlı bolmaz da uşu bodru oluyorlar özüne neme güçlü kuvvetli çağaları bilen köprek vakt geçirip biliyorlar sonra adamsın güler yüzüyle karşı alıp adamsı bilenem onat vakt geçirmene zamanı bular. Bu da maşkalanın bir nemesi nehli krepki simya demek haytılanda Rusça haytılanda şu maşkala ağız birliği berk oluyor. Sebep o yağdan ayaldan ne o çağalara ucu saat 8-9 olsa ne ayağının üstünde durmana yağda var. Sebep bu zatlar ne için acaba? Biz öz başımızdan hem geçti şu zatlar. Şu öz başımızdan geçen için ben ayda oturuşuna. Sonra o geçlik misal için adamın işten yağdap gelip bir çay içip nemeden sonra ayalı bilen bir onaça gürleşesi geliyor. Ya bir zatlar hezilleşesi geliyor. Yönü ayalın ucu o adama verecek hiçbir tepkisem olmuyor. Benim şunu koşacak oldum. Oğlum gül doğan. Kovda. Sapara. Demek çağa yetiştirmek lokan dehmet o yönü ayarları yani pendiye deriyalık stajım verilen nokta. Sovet nemesinde de jurnalıktı. Böyle İngul dehmetin biri çağa yetiştirmek. Ne tane Türkmenistan'a şol adı girmelim kendiyen ben. O staj olmalı. Çağa netilin ya geleceğin dehmetine de hiç neme önem verilen nokta. O bir yönü ben başka aytacak nemem var. Hem yerin çağası dengrek doğuyada. O ödem 97-98% temmeden geni volt diyor. Zahirleyen şu maşkaladan başlıyor. Sonra mektepten o yağıtıl tadik vardır. Onun yukarı okuyacağı, onun cemiyet. Şu tayk varyança 1-2% halta galiyandır qaran demesini cemiyetin özü zahirliyadır. Yani şu in ulu nemesi maşkaladan geliyordu. Onu da hem bir çağatı mekleştiriyor. Hakikaten mekleştiriyor. Yani bizim çağalarımız genetik has bir krek olmamı mümkün. Obur onun yine de şu mekteplerde baha var arada gurrun edildi. Kontrol etmeli, baha nemetmeli. Ne Şvetlerde baha değilen dat yok. Ne fiilen nemetinde de yoktur. O geçen o klaslarına mı aldıran yoktur. Çağa kemtinin nokta. Şolur yaraklar düğünden yok. Gengdir rolün yönü şeyle şoğum neticesi vardı. Çağı öz erkine emetmeli. Birini yine kovukanına övüyeler, evre dokuanını yapmalıyalar da kemtini yere çağı. Ne? Şol yankı genlerin öldürülen demeleri kendine. Şu yollu şunu iyidarlap gitsin. Şüvetlerin pembesini taptı deyip bilecekler oluyor. Katı köplemelerini taptırlar şular. Ben aytacağım şu üstüne öyle koşmaşı ayttım da. Ben Safara neme?
Şuşadan el galdyryp dur, şuna söz vermek hem häzir birimiz gulabla wagtymyza madarly. Näme aýdaýyn şu gendiňizde dogry aýtdylar. Şu nemen oglum bilen gaýdym ikisini Sadyga berdim, ikisini gizjekliginden. Sadyga berdim bolyn, ýa-ni Sadyň herse bir aýra tin ogluma düşdi. Ondan soň oglumyny Sadykdaky oglumyny saýlap berdik. Bu ogluma düşdi. Oglum zehinlice boldy. Soňundan gaýdym. Zehinsiz boldy. Ýa-ni köp zady alyp saltalyp yetişmeýän boldy. Emma oglum oňa garany zehin boldy. Diýmek şu Sadykdan bolýar-da. Olar diýe ýankylar terbiýeçiler aýtdy, ýok diýe oglum asly zehinli gaýdym. Zehinsiz diýe gitçik çağada saýlawyny ýerden bolsun aslında. Olar ýalyk zat bolmalam ka diýen men dogry aýtdyň. Bu çodoğun size söz vereli. Yaşmut altımız var. Benim aytmak istediğim bizlerin halkın ayal kızları çağa terbiyeleme, çağa bakmak diyeni naharını pişirip, kirini yuvup, okula gönderip, eyin başına ütü yapıp şunu çağa terbiyelemek de biliyorlar. Ama berde Türkiye'de ben mesela temizliklere gideceğim de çağası ben gelen vaktim o kadının evine gelen vaktim çağa 2-3 aylıktı. Şu çağasını şu 2-3 aylıktan уже hem yani oyuncaklı kitaplar var. Bir sürü öyüne odasına giren vaktin her şeyli oyuncaklar var. Kubikler var, kitaplar, bir sürü zatlar var. Şu уже çağda olandan şu zatları öğretip başlayalı enesi öyünde kalıp. Bizlerden yalı zat yok. Güzel sadece yemek pişirmek, kirin yumak, şu zat da düşünüyoruz biz çağa terbiyelemeyi. Sonra yankı Kemine'nin aydanı yemek pişirmeli dedi ya şuna koşmak isteyen bir zat var da yeni taze işe başladım. Şu giden öyümde nahar piyaz doğramasından bilmeye ayal. Hiç saat öyünde nahar pişirmeye eri pişiriyormuş. Sonra erinin bir aydan gepi varmış. Neme için yaşamak için nahar pişirmeyeceksin. Yemek için yaşayacaksın diyen bir gepi var dedi. Çünkü bizler ansat yemek yapmamız dedi. Yemek yapmasın yani bilmeyen dedi ayal. Ben ettim bizlerin öyümüzde dedim çağa var mecbur yemek yaparız biz bizlerin millet dedim de yok bizlerde çağımız bulsa hem yemek yapmayız öyümüzde dedi. Bunların milleti şu ayalların düşüncesi şu bizlerinki başka hili düşüncemiz. Şunu aytmak istedim. Başka vaktımızdan doğru. Hala şu vaktimiz var. Söz aytacağımız var olsa. Ben bir kağıt bilir mi? Tuğça'nın yankı aydanına göre ularda vazmoşuz var Tuğça. Telefonu eline alıp zıvanı gidiyene hazır özümüz tüm yaşa oturan öyümüzde işten gelen son hazır şu tayda özüme men misal için nahar bir oturamam. Telefonundan bir açıdan getirip öyüne beriyerler. Pulunu öyde eşikte töleyen. Onlarda o vazmoşuz var. Bizim halkımızda vazmoşuz var mı? O, naprimер bizim ayallarımız harip yadan son o çağa gelip Ece deyip bir saat soracak olsam ucu ya bar git oğlum işin bilen bolgenin işin köp başımdan ağıttı zat deyip üstüne kıygırıp zat edip çağa vapşe kıygırmalı der. Son o çağa içine suskun oluyor birinciden, ikinciden gecelerini uykusunu kaçırıyor. Hiç kim bilen içinin derdini aytman. Ne şonyalı özüne göğünü yetmezlik. Çağalarımız şonyalı ulalıyor. Şoň üçin soňra ýa-ni sapara aýtdy. Sapara men mysal üçin biz 10 çağa ejeme altın medal berildi. Köp çağalı diýip. Soň şonda şonuň nämeleri bardy. Soýuz döwründe berilen üçin mysal üçin matik iraýyna altın medal. O biz logotalary bardy onuň men bilemän şu. Ejem bilen magazinde biz oçurtdyk. Naprimер doktorlara barsak biz oçurtsak şoňaly bir logotalar bardy. Logota pende däle gulabla. Logota da gerek pende. Yok bilýär. Yo stoka aýlygynyň üstüne işle oturan aýlygynyň üstüne şu
altın medal verilendi. Şu altın medal için yine bir pay maaş koşuldu. Şunu bilen. Abi o zatlar bir gezek. Ben açacak zaten uğrallamak için. Aldamak için doğru diyeniz. Men açacak zaten şu taysa Türkmenistan bolan vaktında şu o geçenlerde bir daklat tayarlamdam aytıp geçtim. Şu ayal maşkalaların nemesine çağalara sebep çağalar özünüz aytıp geçtiniz paşamız bizim deyip Karol karalevalarımız olar bizlerin. Şoların yaxşı bolmağı için, şoların geleceğine, şolar adam bolmağı için, şu bizim devletimizin temelini şolar kurması için birinci ölçü şu eneler rahat etmeli. Eneler ne kadar rahat olsa o zaman o çağaların terbiyesi ilk önce şu atas erter gider akşam gelir bağırsat şu eneden zavist ediyor. Nesi bolsa buların üstünde seyretmeli bolar, işlemeli olar, köprek. Doğru açacağınız Gül abla. Gatı işlemeli köprek esasen şu yaş sadıklarımızdan başlap terbiyeler başlamalı bunu. Şu tayda vaktimi da bollu başka tema yine de koşulacağımız var bil yani sen elin kaldırıptın. Awa men yankı yine bardak yadıma düştü de çağalara hayvanlar söymeli öğretmeli yani şonun eden oklar da bizden yankı hayvan misal için o yerlerde köp tuşyan şonyalı ova var yani enemlere zaten yankı çağalar pişirip görse kovalayalar daştanyalar ya kuşlara daştanya her yerin öz adamsına göre bizden hakikaten kepterler da arkayın gelmeye adam orada uçup kaçıp gitti ya da yine berde elime konuşup dururlar iyimet veriyorlar. Şodaklar edilen o. Bıra şunu açacaktım ondan bıram şu çağa hemen söymeni öğretmeli hemen şu çağın bırda eğer özünden yani hayvanda söyüp nemetken olsa şuna ulu üns vermeli hormat toymalı yani yanrak bolonca bir çağı 14-15 yaşlı çağı kepter taklayan ekene kakası yankı o çağı okudu vakti ali adam yıkıştır ya şu kepterin yol et ayırda attıysa etmeyen ekene gıdık ya kepter ağıdığın adam beter gıdık gidiyordu. Ondan şu okudan gelipdir on yankı kepterleri yatağına yıkıptır kepterlerden paylayıptır mükemmel yol ediptir de on barıp özmezse şu çağı. Akı vekil vadarda bolanda da olan diyecek olayım şu çağın söyleyen adına hormat koymak hemen söymeni öğretmek daşlap yine keteklap edip görmeler hayvanları. Yani şunun en ulu problemim kadiyen kolaşbörler da şu oyuncu yeterlik tabi gıdıkken da olmadım inatı da gıdıktırmadım şu datlar böyle köçede olup öz başına dikiyal olup oluyor köp nemede edil hemme ovan hemme yer şeyle demek yönük köp yerler bağ şeyle köp duş eleyen yerler şunu açacaktım vatandaşlar katı go tema nemedim sebep hayvanı söyleyenler adam şu hayvanı daşlayan adam çağalar adamlara neme ayak koyan olsun. Ben zaten şundan başlayadı. Hayvanı söyleyen adama söyler. Başka ayçaklığımı var olsa ayçsanız sonra yeni şutçamana 2 saat yetmez. Evet yetmez şunun için bunu şeyle cemleyelim ondan yani öz başta kurulunda edileriz. Bunun bu temamızı cemleyaz. Öz başta kurulma edeceğiz. Ondan erken dinleyenimiz için sağ olun.